Siz jay ýa-da öý satyn almak isleýäňizmi? Ya belki gozgolmayan emlägiňizi satmakçysınız. Ya bolmasa kärrennesini almak isleýäňiz. Gozgolmayan emläge degişli islendik mesele bilen hekem we adyl hekem kärhanalaryna ýüz tutup bilersiňiz. Bu ýerde size iň amatly teklipler tapyp ködürler. Gerek bolan ähli resminamary barlap hemen taýýarlap berýär. Kärhananyň hünärmenleri gozgolmayan emlägi satyn almak we satmak, sowgat bermek hemen miras almak, suwsalaşdyrmak, gozgolmayan emlägi hasaba almak şeýle de gaýtadan ýazga durmak üçin zerur bolan resminamalaryň ýygnalmagyny düşünýär. Sizin gozgolmayan emlägiňizi suwra salmak hyzmatlaryny ýerine ýetirir. Jay görkezmek, taraplaryň arasynda kepleşikler gurnamak ýaly işleri amala aşyrar. Kanun resmileştirmeler geçirip işin gidişine baştan ayak kömek golluw berer. Şeýle de bu ýerde gozgolmayan emläge bolan hukuklaryň we onuň bilen bagly gelişikleriň döwlet tarapyndan belligi alınmagy baradaky gullugyna satyn alan gozgolmayan emlägiňde ýalgyda durmak meseleleri boýunça da maslahat berer. İşleriň netijesini gysga wagtyň içinde görüp bilersiňiz. Hekem we adyl hekem kärhanalar toparyň. Sizin kanuny golluw.